Mundan beýlek men şu Türkmenistan asuda diýenlere palçy türkmenler diýjek. Palçylar olar. Debäbi bilip bilmän bir zatlar gurlak görýärler. Nädip biljek eger Türkmenistanda bir jenaýat edildi, adam öldürildi. Altyn asyrdan görjekmi? Arkada şöhret. Ýaşlykdan görjekmi? Arkada şöhret. Miras türkmen owat hemme arkada şöhret. Hiç zat aýdylan ok. İnternetten görjekmi? Internetime diňe şu menden ýa bäşnan aktivistden hakykaty eşdaýmasam galany ol keyp etmek. O goşk aýtmak, aýdym aýtmak. Hemmesi internetdekilen hiç berem dogry zatlar aýdan oklar da. Hemmesi dymap edil götüne zat gystyrylan ýaly. Hemme internetdekilen. Diňe arkada şöhret hemmesi. Indi men şu zatlara aýtdym bolyn aşakdan ýazarlar. Ay bide onýarlat görümdok. Türkmenistan asuda. Bide bilemdok, bide görümdok. Kak butda şu internette pulu var bäşnany Türkmenistan'da hemme zat bilýärmişim. Bide görümdok, bide bilemdok. Sen di internete girer pulun bar bolsa, telefonun bar bolsa, diýmek senin başyna onýarlyk ýagdaý gelmez, onýal jenaýatlar görmersiň sen. Onýal jenaýaty edýän adamlar pulu yok, telefonu yok. Baram bolsa internete girmeyen adamlar. Şu jenaýatlar edýän adamlar. Ogurlygy, adam öldürmegi, zorlamagy edýän adamlar. O bildirýäli internetde oturanoklar. Olar işine edýärler. Şonuň üçin Türkmenistan asuda Türkmenistan men gorkýan o zatlaryň indi kalmaly. Indi hakykatçy bolmaly. Indi Türkiýede nähile hemme zat telewizionyada da aýdylýar, internetde de aýdylýar, beýleki yerlerde de aýdylýar hakykat. Indi şonýar bolmaly. Watandaşlar ol gözüňizdäki äçkiňizi aýryň indi. Şöyle edýän, şu äçkiňi aýryan Türkmenistan jenaýatlar köp barýar gününden adamlaryň aýlyga hemme zat görünýär, hakykat görünýär. Dakkan äçkini TikTok'a girýän hemme zat gülýärli. Asuda asman problema yok. Sağ olun.